Arkamda Hallyşa. Hallyş Selbi aýdaryn yzyňa gel. Gelenok. Görýän köp bilýär-de marylla. Ýaman gör arkamda, arkamda Hallyş şadyr diý. Göl sad etişme aýýa bu gyz aý bular bolar. Näme sad etişdi arkamda. Meňem arkamda Hallyş şadyr. Arkamda dag ýaly Hallym bardyr. Hallyş ýazýas laýk goýýas. Hallyş ýazýas ýürek goýýas. Hally. Hally ýorumyň sabitläp bileňokmaý sen? Bilýäň-ä berdim nämäni o ýorumyň sabitläp bilýän. Näme? Je, je, Jemal diýdiňmi? Jennet ho beýt masgara etme sen. Jelikam diýýär-ä, Jelikam ýylan çykdy. Ýylan nä suratyňy goýupsyň? Meň öňki söýgülimiň suratyny goýupsyň adyň yzyna. Özümem şoda. Sen bro bolma. Halyş ýok etsenaý brat ýa. Halyş ýok etme. Jennet ýa Halyşyň özüm aý şu garaş başmy göreýin. Halyşyň özi woý bile Halyş arkamda sen bar diýendir. Üç iks oglanlar üç iks üç iks. Jezalymy jezaly oýnaýaňmy? Utursaň bök bök tans oýnaýaňmy? Ýo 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 ýo. Hol gün jezaly oýnadym bir daha bar. Daha bir jeza sen türkde ha. Surajam türkde. Eger häzir utulsaň ertir Suraja bir string türk ugratýaň, dastavka etdirýäň. Şunuň bilen. Men. Satýaň. Satýaň. Aý siz magazinde satýaňyz-a. Satýan-da ýöne Suraja ibermek näme aýry ony. Suraç ile araň gowy dämi? Şu geýýärler şony hiç çykmaý. Şuny şuny gürleme gürleme. Bir neme dor ýok gürleşýäň yzyna berjek bolýada. Aý barada suraty ýaýrady ýakasy şony geýýän eken. Görmediňmi sen suraty? Biraz görmedim oklaýda. Arkadaşlar näme üçin galýaňyz? Ellik barmy diýä bilemok. Galmaň mundan. Görkezeýin hadi garyş başyny. Hallyş beýtmedä o arkanda durda. Hoý blin. Görmediňmi sen bu suraty? Ýok. Surat bilen gowy gatnaşýadym soňky döwür. Üç x üç x Öý ol ol habarda gatnaş blok et blok et ýazamaz. Habardar ol. O ýazyp ýazýa jaň edip jaňam etýä. Öý gowy däldir diýýän o sapykdyr. Sen bileňakmy o zatlary? Efirde zatda maýkasyny zadyny çykarýar sapyk bu. Sen öý sen akylly diýip ýöne men saňa sapyga ol o efirde efirde maýkasyny çykararmy adam? Görýä göreňak bolup ýörsün efirde. Kellesi üýtgän psikolojisi bozuk. Aý ony bilýän aý jeza näme berselerem etýä ýöne gara. Edil pul diýip o dereje bolmarsyňlaý halyş beýtmede arkanda. Özüň masgara etme estagfirullah estagfirullah. Kömek etdä Sen nähili bolýa özüň men je je Jeren Jennet Jennet o Jemal. adyny dogry tut. Aý karoç ýazda dogry men nädip ýylan diňle men Men näli? Men näli özüň daşymdan maňa ber näli? Gowy. Sag bol. Minnetdar. O ýo öwgi aýtdym. Ýene birinji gezek ýene bereke diýip otyryn o Gülçynar bilen oýnanda-da barýan, görýän. Men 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 mysal üçin mysal üçin diýeli mysal üçin sen bärde bolsaň men bär mysal üçindir söýüşerdiň meň bilen. Aý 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 aý. Ýöntä doly tanamok zat ýöne adam Gol ýazyň gol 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 oglanlar gol ýazyň chat gol. Adamkärçiligiň gowy men ne bilemok ýöne. Sen menem şon ýaly özüm şon ýaly içim daşym bir men adama ýamanlygym ýok. Adama ýamanlygym ýok. Adama ýaman. Öň söýüşip göremok hiç hili söýgülim bolmady birje gezek boldy olam ikilik etdi aýryşdyk. Gyzyň ellegi bitdi. Siňek gonmadyk, siňek gonmadyk maňyz ýaly oglan. Siňek gonmadyk maňyz ýaly oglan. Hawa, gol ýazyň chat. Sen maryly diýme haýyş diýä maryly men. O tarapa geçip Islam, Islam Jeren ýürek goý. O tarapa geçip. Bar bu ne bela. Gol diýä sag. Häzir aşak, chat häzir men aşak bir zat ýazjak. Sen nemediň? Gaty köp bilýärdi. Murçik thank you. Gol haýran. Islam goşmak. Ady näme maýmynyň? Şony ýazyň. Islam goşmak ady. Neme? Bas olar 10 sekund, 10 sekund. Bas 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 bas. On sekund bas daýhan. Tam jennet ýatyr aşakda biri. Näme? Näme? Islam cennet. Beý diýmäň, eý bile bar, şu öz awadan gyz görse, gawy gyz görse meňkile durup bilen gelişdirip ölüp bar. O ne zat ýazmaň. Ýazmaň on ýaly zat. Ýok, beý diýmäň. Yslam ýok twaýma aşaga sere yslam ýürek jenneti beýtmäň-dä o. Beýtme söýgüsi bardyr zady bardyr soň problema. Ýokda bar-a. Problema bolar zat eder o kubuňa problema bolmasa Sähra Garaja işden çykarma mümkin men bilen arasy ýok. Erti erti beg bilen emire derişir erti işden çykarýar seni. Yslam gözegime ilýär. Ertir dene vlog edip işden çykar. Yslam gözegime ilýär, ertir işden çyk gaýdyşym. Aý ben ne bir başardy da. Senem söwdagär bolarsyň sen. Jennet al çykyşyň diýip gözegime ilýär, elime çykyşym berişi. Yslam jennet diýýär haý bile. Kellä iýdiň-aý Yslam. Näme boldy? Näme Jennet Yslam seni söýýär diýýär. Ee, beý diýme, beý diýme, söýgülisi bardyr problem bolamasyn. Söýgülim ýok-a beý diýme-de onuň bularam ynanýar söýgülisi bar diýip. Aý kim?